Penza Döwlet Uniwersitetinde türkmen taliplerinin sanyny köpeltmek barada ılalaşyk gazanyldy. Bu barada Türkmenistanyň Bilim Ministrligi habar berýär. Şol bir wagtda Türkmenistanlylar bu ılalaşyklaryň özlerine tas hiç şeýle bähwidiniň ýokdugyny belliýärler we häkimetleriň döredýän emeli kynçylyklaryndan sowulup geçip daşary ýurtlarda okumaga gitmek üçin onlarça müň manat para bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Bilim Ministrliginiň maglumatyna görä gurrun edilýän ılalaşyk Türkmenistanyň Astrahan oblastyndaky konsulu Güç Garayewiň we ikinji sekretar Aşyr Ali Nazarowyň 16-njy oktýabrda Penza Döwlet Uniwersitetiniň rektory Aleksandr Gulyakow bilen geçiren duşugynyň dowamynda gazanyldy. Uniwersitetiň rektorynyň halkara çäreleri boýunça ornwasary Gleb Sintsov häzirki wagtda Türkmenistanyň 253 raýatynyň bu ýokary okuw jaýynda okuýandygyny aýtdy. Şeýle dol soňky 3 ýylda Türkmenistandan Penza Döwlet Uniwersitetinde okuyan talipleriň sanynyň 20 essi artandygyny belläp 2021-nji ýylda bu sanyň 8-e deň bolandygyny hem aýtdy. Türkmenistan Russiýanyň bilim edaralary bilen ılalaşyklaryň gazanylýandygyny öýlan edýän mahaly türkmen raýatlarynyň ençemesi daşary ýurtlarda bilim almak mümkinçilikleriniň emeli kynçylyklar zerarly bökdeýändigini aýdýar. Ilalaşyklar ýeterli gazanylýar diýip aýdyp bolar. Ýöne iş düzünde 50% ýerine ýetirilýär. Sebäbi Russiýa Balkandan okumaga gidýän raýatlaryň tas 100% para berip viza alýar. Para berip resmi namalary doldurýar. Para berip uçur biletini satyn alýar. Para bermeseň häkimetler emeli bürokratik kynçylyklary döredýärler we viza, bilet, resmi nama almak ençime aýat çelini uzap bilýär. Diňe Russiýa okumaga gitmek üçin däl, Türkiýe we Gazagystan ýaly döwletlere okuw vizasyny almak üçin de para bermeli. Dip Balkanly ýaşlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Mary welaýatyndaky habarçymyz Russiýada okumaga gitmek isleýän ýaşlaryň diňe ýurtdan çykmak üçin azyndan 50 000 manat çykdyjy etmelidigini, munyň aglawasynyň viza, bilet we resmi nama almak üçin berilýän paradygyny aýdýar. 50 000 manat Merkezi bankyň kursunda 14 000 ABŞ dollaryndan hem geçýär. Bu okuw jaýyna berilýän tölew dälde diňe ýurtdan çykmak üçin sarp edilýän serişde we paradara. Diňe okuw vizasyny almak üçin 10 000 manat para berilýär diýip habarçymyz gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä Ýewropa ýurtlaryna okumaga gitjek raýatlaryň çykdyjysy hasda köp bolup ortaça 200 000 manada barabar bolýar. Bu ýurtlara okumaga gitjek raýatlardan diňe viza üçin azyndan 30-40 000 manat para sorulýar. Köp adamyň bu serişdäni tölemäge maddi mümkinçiligi ýok. Şol sebäpli köp adam çağlaryny Russiýa, Türkiýe we Gazagstan ýaly ýurtlara okuwa iýerýär. Dip habarçymyz belledi. Azatlyk baýdalanlar barada ýurdun bilim ministrliginden maglumat alyp bilmedi.